Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün görüşümüz ýaly yine de şo Türkiýeden gelýän acı habarlary bermek barada şo barada gurrun etmek isledik. Şo gurrunlamy yine de dowam etdirýär. Ine bizem Türkmen halkynyň adyndan öz duýdaşlygymyzy, öz gynanjymyzy bildirýäs Türkiýe halkyna, prezidentine, watanyna, ähli milletine. Ölünün jaý cennetten bolsun diýmek isleýäs, yaralananlaram tiz wagtda aýaga galsyn diýmek isleýäs. Ştaýda Türkçe belkiden aýtjak goýjak zatlaryň bardyr, sebäbi siz o ýerde ýaşap ýören watandaşlarymyz belki köpürak bilýänsiňiz. Başysyny aýdyber. Salam Oleçariyeva Sevdara. Salam yurttaşlar. Oleçariyeva, ilk önce ben şu Türk vatandaşlarına, Türk halkına başınız sağ olsun demek isteyen büyük bir geçmiş olsun. 2 gündür Türkiye devleti felaket yaşayan, 2 gündür uyku yok. Bizim özümüzün hem gözümüzde uyku yok. Yani şu yorganın aşağına giren vaktim şu yerin aşağında yatanlar gözüme yine geldi düğün. Yaman katı gynaldım. Soğukta hem aç hem soğukta yatıyorlar. Katı gynandırıcı Türkiye devletine ulu Türkmenistan'ın vatandaşları adından gınancımızı bildiriyez. Az şöyle yine halk ağzı bir bolmağın yine mesela bizlerde Türkmenistan'da bir slogan var, devlet adam üçündür de. Devlet adam üçün nähili bol, yani bize 2 günden beri görýäs berdi devlet nähili adam üçün bol. Yani şu halk birbirine şunu yaladı, kilitlendi hazır. Her kim eline näme gelse edip duran, yani hükümet hem garap duranları yok. Her kim birbirine kömek edip yetişmeye çalışıyorlar. Çağaları, yani maşıllar bolsun yalı nemeler, ekskavatörler oluyor ya, daşları alıyorlar. Yani adamlar şu daş götürüp bilen adam bolsa şu gidip daşları alıp yerin aşağından adamlar çıkar, ölüsü bolsun dirisi bolsun çıkar otururlar. 2 günden beri görüyoruz bunu televizyonda. Bizlerde yine mesela yaşandı şunun yağlı felaket yaşandı 2020 yılın 27. aprelinde. Yani bizlerin hükümet ne etti? Hiç zat kömek etmedi. Şunun yağlı olmasa bundan azırak bir neme yaşandı. Çağalar öldü. Necemir adamın öyleri gitti. Adamlar öldü. Aç, susuz, toksuz kaldı. Neme Mağrı, Lebap vilayetleri. Yani hükümetin edeni etmeyeni nemeden bizler öz vatandaşlarımıza bile kömek edip bilmedik şu dövrde. Şunu hem de bizlere rava görmediler. Ne bir sosyal medyada paylaşıp bildiler halk şu bolup duran zatları. Belki sosyal medyada paylaşıp köpürak yere giden bolsa başka devletlerden bizlere belki kömek gelirdi. Ama hiç yerde paylayan adamlar hem nemettiler. Tutsakamadılar. Şunun için berdeyine Kızılay'dı ya, humanitarny kömekler, maşın hazır yolda hem gel oturan, işten gel oturman, neçen bir maşınlar gidi oturan kömeğe. Başka devletlerden gelip duran. Ben şunu deneştirmek istedim, şu deneştiren vaktimiz devlet adam için deyen vakti ulu bir tapavut var. Bizler ne berde yaşap görüp yürüz. Devlet nehil adam içindir. Häzirlikçe şunaydın. Doğru, Türkçe adamlara daşarırda çıkan bizim vatandaşlarımızda hakikaten hem deňeşdirmeye azat bar. Başka devletlerde nähil garalýa halkyny, nähil olan mertebesi ýokarda tutulýar, nähil olan hak hukuklary goralýar, ýani kömek gerek ýerine kömek berilýär, medisina ýerine medisina berilýär kömekleri, ýani alaky tibi hadiseler ýüze çykan ýagdaýyna nähil kömekleri berilýär, ýylydına maşinler gidip durşa ýerde şahsy halk kömek edýärmi ýa şol belli bir edaralar kömek edýärmi ýa ol hökümetin öz hazinasyndan bölünip çykarylýan pullarmy gara o ýerde teljerler kömek gelip durma almaly etmeli şonu. Ýöne Türkmenistany
Yeltronla. Kömek edecek yankı biznesmenler var, şahsi millet var, yankı her kim ödünün çıkaran, göğünün çıkaran, kim adyal, matraz, yorgan, yastık, yılı eşik hem de yığınap, produkt açan yığınap, kamazlı elten adamlarım 5-6 tane daha şoğudun erkek kişilerini tutup bastılar ellerinden kamazını alıp. Ona eyle beyle oluyor. Men şu tarihine hiçbir akıl miyeti nokta. Senin halkına kırılıp yatır, ölünü ölüp, yiteni yitip küçük çağaların cesedem Özbekistan'ın teritoriyasının tapırlı köpsününki. Yiten eskerler var. Şu demeye garılıp, yel güçlü olsa senin adamın ağramı ne mi? Cayın şifirlerini yumurup yıkayan olsa, kerpiçten yıkayan olsa adamın ağramı olsa bir 50 kileden ulu adamın ağramı, 50 kileden 100 kilo açenni. Onu uçurup akıtmayacak mı? Yel. Sen bir TV'ye hadise olanı önünü hiç satırıp bilen o. Hiç satırıp bilen o. Hem mi tadın yıkan yumran diye. Ulu kamazları seni başak öğürüp demedi bilye. Onun adamın dağı 50 kilo 100 kilo ağram hiç adam değil. Tonnalık maşinler çığırıp kamazlar öğürüyen orta beyle yüzüne. Öne şunu aytacak oğlum. Bizim hükümetimizin öz halkına karayışını men hayran kalyan henidem. Näme daşarurtdan şol kömekler gelecek vaktam yok bize gerek derlip bidine gaytaryan mı? Ya gaytaryan olmalı ya da şonu gizlilikte özcü bütüne sokyan olmalı. İkisinden biri. Yöne içindir şu an Türkiye'de 24 saatlap berip durlar. 7-24 şol bolup duran hadisan yerinden gönümel canlı yayın berip durlar. Yöne içindir Türkmenistan'da şolar ýaly ýagdaý bolanny hiç yerinde çıkarılan hiçbir mass medyalar haber veren yok. Ne gazet, ne jurnal, ne radyo, ne televizyon, hiç tak. Hem de yankı bastır yustur edip saklanıyor. Halktan gizleniyor. Halktan ne için gizleyecek? Halk öldü. Şu cevir çek otuyor. İki vilayet cevir çek ot. Şu halktan şu cevir çeken halktan gizleyen mi sen? Şunu afitsalini edip görkezmeyeler. Ne şunu men hayran galen. Onun şu zatlar edilmese, mas medyaları verilmese, daşarurtlar nireden bilsin Türkmenistan'a yer titredi mi, Türkmenistan'a su allı mı, ya o krişalar uçup gitti mi, yel turdu mu, ne olanı ne bilsin. Senin mas medyan gurrun vermese. Şu için Türkmenistan'a kömek gelin o. Geliyen ama olsa bastırır sürede büyüdü aralarına paylaşıyorlar. Olca paylaşan yani. Benim fikrim şeyler yönünem için halkı şovları yani ikinci sort hasabını görüyorlar. Heni de çenli krişası düzedilmedik garipler otuyor. Nemete livapta. Heni de çenli. Bir komnatını beceriyalarda hem de şonunu yaşayalar. Krişadam yok beylek caylarını, beylek komnatlar. Hani adalet ondan gelip yok berdi Muhammedovlar günah yok verdi diye. Yok berdi Muhammedovlar govu diye. Sen krişada otuyorsun, sen ağaç atıyorsun. Yine de gelip şoları maktap, şoları yallaklap şeydi gün görecek oluyor. Men şoňa hayran. Şu Türkmenin aklının işleyişine hayran. Öyle tabii her bir döwletde naşonyaly MÇS diýilen Türklerde afat. Şu zatlar hemşem tayar durmalı bir döwletde. Şunun ýaly bu tebigi hadisanyň ne zaman nähil geljeği belli olmaýar. Şunun için tayar durmalı bu zatlar. Yeni bir zat var da şu mass medyalar aýdylanok diýilýär. Ine şu yer titreme boljak bolsa öňünden şolary aýdyp duran ýanky nemeler var. Ýürüte stansiyalar, ýürüte aparatlar var. Aýdyp durýar, neme ýanky strelkalar habar berip durýar. Haýsy çysloda näilrak boljak, näçe derejede. Şu Türkmenistan 20-nji asyrda ýaşap ýörüp şu döwlet bir ullakan bir döwlet de Türkmenistan. Sen nüjel şoň ýaldatlary aptypan geljegini bilen ok. Güýçli şemal boljagyny bilen ok. Tiýlikde näçe kilometr boljak bolsa sen ullakan bir ýel turma manysyny berýär şol. Sen şu zatlardan aýdyp ýanky halkyňa habar berersiň telewizionyada. Ene Türkmenistan watandaşlar ene şu çysloda plança sagatdan plança sagata çenni
Sere sap bolun, ha o kimlerin padwalı wa orta şo taýda gidlenin saklanın oturun suwuňyzy alyň ýanyňyza iýje gitşegi alyň ýanyňyza ýyly düşek görgen alyňda garaşyň şo taýda diýilmeli, aýdylmaly. Şu zatlar aýdylmaly, halkyň seni aladasyny edýän bolsaň, senin şol oturun başda oturun prezidentiň gowy adam bolsa şu zatlaryň aladasyny edere. Ýok, manal prezident aýtmak. Prezidentiň ol işemde. O ýerde ýürüte meteorologiýa diýip bir spesial neme bar, ýürüte edara bar, şolar aýdyp durmaly. Şol her gün watan programma gutoranyny şoda da howa maglumatlary diýip berýär. Şo taýda hökman berilýmeli. Şu çyslodan şu çyslo çenni agrapy tupan boljakdyr, tiýdligi şun şemal boljakdyr, sagatda näçe kilometr planlanyp. Ene şu zatlar aýdylmaýan, näme üçin aýdylmaýar? Ýene de gönümer genotida getirýär. Halk ýene de ýürütilip gyrmak üçin edilýär. Meniň pikirim şeýle, başga buňa atwet, başga jogap ýok watandaşlar. Şuňa başga jogap ýok. Men ene şeýleri hep görýän. Öyle çağırıyor. Serdar abi bir minut şunu aydıp geçin. Berdeyne Türkiye'de yaşayanlar biliyor. 6 ay bundan AFAD'dan bize SMS geldi. Bütün Türkiye devletinin her yerine depremle nehli goranmalı da. Şunu bir minut nemesi vardı. Goranmalı. Görkez yerler şu eşiğin arasında durmalı, mesela stol boza stolun aşağına girmeli, şunyalı bir SMS geldi. Sonra sadece depremde bunyalı bir şamal bolsa, bir qar yağsa SMS gelip duruyor telefonumuza, mesaj. Ama bize Türkmenistan'da şu zatları önünden bildiler, bilenler var. Ama hiç kime ne SMS geldi, ne bir televizorda aýdyşyňyz ýaly watan habarlarında, ne hawa maglumatında hiç ýerde aýdyp belep geçirmedi. Halky göz göre genotide nemetdiler, uğrattılar. Serdar abi buyurun size söz verelim. Serdar aýdyr. Gıçatı yurttaşlar. Nestada bizim Türkiye'de bolup bersalyn bir küçüğünden öyle evet yer titremeler oldu yine oldu devam edip yetkiler var Türkiye için geçmiş olsun iyi yaratın diye Türkmenistan'ın adından normal ne fikir bilen adamların adından diye efendim nestada iki tarafı dengeştirsek bunların yani SMS gelişi de yani mesaj diye de bunlar AFAD'dan hem gelip du yani polisinden hem jandarmadan hem hemme tarafından gurumalar yok derecede işlep durda. Nereredin stada nahil bizde 2020 aprelinde mi ka yanlış mı olsam tupan oldu. Lewapta has beterrak mardan yine soňa meňdeşrak oldu. Birden yetkiler ýykany myrçylyk geyjaň içinde. Aňa ýa-ni gaýdela kesdiňi da ýolda her kim özünden bilip näme karhany işledýänler ýa bir ýurtdaşlar özleri goşulyp ara gelip bir lewaba uly ýük maşynda yani eýmet getirdiler da yani bu han kadiyami buğday diýdi, un diýdi birinji gerek nemeler de belki onun içinde yoron düşüyor maldır. Indi şun öňüni aldylar da. Bunda hem düşünediler. Öz guramalar, etmeli guramalar vardır bizde. MCS diye maşinda suw ýok buların. Gazılay diýip ýene diýip bu terör topuryň öz adamlary var Tirdamynda. Endi demeşil guramalarda hiç üçinçilik yok. Halk bir-birine kömek etdi. Diýsem, şuňa öňüne alýarlar. Halkyň jegüsleşmegini, yani yardamlaşma diýler da türkçe. Şoň öňüne alýarlar da. Bu öňüne alsa da näme üçin öňüne alýar? Bir millet özüniň milletligini ýadyna düşýär da. Bir-birine el kömegini bolsun, söz kömegini bolsun. O her kim ýetdiginden, güýjünden, ýetenden nämäniň bir näde düşündirsem şuna başyna nämäniň şu milletçiligiň başyna näme diýär da milli duýgunyň öňüne alýarlar. Ullakan ot bolup
yalın bolup tutuşmanka uçkunjuk. Yani uçkundan yalın başlayadı. Şol başlama diýeli diýerler. Şol kömek yardımlar yani uçkunjuk şol. Onun halk biri gitjek, ulanjak, köpeljek, neme boljak da bir togolak bir şar ýaly bir zat boljak da. Mideme O bazar. indi şol özünden bilip akidana neme yurttaşlarymyz bardyr. Indi şolar meselem 10 san diýip şonu radiodan, telewizionydan ýa sos media işleýän bolsa bizde şol şowrumun dowamında ýaýrasa ýurdun içinde 10 boljaklar. Müň boljak da her kim bir görel daljak ýa bir içinde bir millilik nemes goýanjak ýurttaşlar biziňki diýjek. Şöýdip bu ýylyna Türkmen milleti yani Türkmenistan'ın dövründe yaşayan halklar cevizleşecek da özüne ya çıkacak. Öz komşusuna o ilde yaşayan ildeşine yurdun o çetindeki ildeşine ya çıksa sonra vaka ertek gün yurda da ya çıkmana başlaya. Berde birden sonra olan üstüne atacak da açık hareketler. Ondan sonra yani kaçıngalı ol uçarı var ne menin. Öňüne uçunun. Hawa. O bir çetinden hem görülmedi, halka görülmen genosid ediyorlar. O ne hekimler değil ya da doktor, Rusça, terör toparın nemesinde dilinde doktorlar göründüğü bir çetinden ne o MÇS'ine, MÇS, ne Kızılay'ı bölüksü, hiç hayseninden şolur o yanlışın önüne alıyorlar da. Şöyle aktif edin. Muňa mysal edip şu koronavirus hem alıp bilesiz. Yine şu wagtlar başka devletlerden bize yardım geldi. Geldi ama koronavirüs yok dep izin almadılar. Şunu alıp bilen doğru mu Aleçeri var? Tawo neme Almadı. Kabul koronavirüs etmedi. yok diýdiler, yatan balnoýlaryň, hastalaryň yatan idaralaryny ýanky nimeleri geçirdiler. Haýsy guruluş idara şol büýükmi näme idaraň ady guruluş idara şoňa geçirdiler. Şonuň ýanky işgärleriniň guruluşçylaryň ýatýan bir lagerimi nimesi bolmaly. Bir yatakhanasy. Ullakan şol gurulan öz işgärler üçin gatnap işleme diýeli, şu ýerde ýatyp turar ýaly, guruluşykdyr üçin edilen ýanky lagerler bar. Sanatoriýaly. Ana şo tak göçürdiler. Yatan hastalary onuň şu infeksiýony balnitsaň özünem başga hili infeksiýony keselleri goýdular. Şu taýlaryň palatalaryny arasalap baralçy geldi, şoňal ýerlere bardy. Virus ýok ýerlerine bardy. Onuň ordanam analiz edip görýär, hiç çykan ok. Awada adamlardan onuň Bidem bärden hat baryn ýazýarsa, ýanky bütün dünýä saglyk guramasyna ýazýar, bu ona ýazýar, ne şu baran ýer barsaňyz mazarlyklara barın. Swieж intek üstü guramadyk mazarlyklaryň sany. Hospitallere baryp ýörmeň, sizi allaýarlar diýip aýagalyny hat ýazdyk. Han jogap, olaryň bardylar, ana çemedanlyga aýtdylar o taýdan. Mene şolar ýaly biziň nemämiz, baran ýerini korrupsiýa bilen şeýdip gurşap alýarlar. Men şonu aýdaýyn diýdim. Mene 2 günden beri şurada şu zatları görüp durup hiç söz tap bilem yok. Söz tap bilem yok Aleçeri ben yaman gynançlı bolup duran zatlar. Yine de halk sağ olsun birbirine şun yaladıp kömeğe edip duran hiçbir siyasete girmeyeler hazır şu bolup duran zatları siyasete koşmadılar. Gatı doğru. Başka millet hem demediler. Her kim elinden neme gelse yani Kürt, Türk, Kunyalı yine bize de millet parazlık ediyorlar ya. Kunyalı zaten girenler yok. Her kim birbirine kömeğe edip duranlar sağ olsunlar. Yine şunyalı kıyınçılıkta bildiriyorlar. Kimin nehli bolanı. Nehli halkın ağzı bir bolanı yine şunyalı kıyın bir behbahçılık neme bolanda bilyen kimin nehli bolanı. Başka yine mesela nemeler başkanlar velayet il başkanları İstanbul'un başkanı var Cumhurbaşkanı yani kim bolsa bolsun gidip şu bolan depremin bolan yerlerinde üstünde durup nem edip duranlar gidip havarını alıp kömeğe edip duranlar bizlerinki nemşetti nerede bolandan bilmeyendir daha.
Даже vatan haberlerine çıkıp bir geçmiş olsun halkından haber alan yok. Neme bolan nem bilen yok. Ne Kızılay olsun, ne Gumanitar nemesi olsun, ne MÇS olsun. Hiç kimden hiç ses çıkan yok, ses çıkan yok. Yaman inandırıcı bu. Şoň üçinem halk ayağa kalmaly. Halk Ulu, ulu harp bilen yazyalara mecliste devlet adam üçündür de. Bu mu devlet adam üçün bolanı? Bu mu sizin devlet adam üçün diyeniniz? İşte adem razık. Yine öz yurdumuzdan goşaýyn. Demedi. Indi yankı sos medyamız, bizim radyamız, indi bizim de asılı orta hizmet edip beren da televizyonumuz adam şekilde bir işlemel şeklinde işlep duran olsa indi yankı 100 adam göňüllü 100 adam gitdi. Buly görjek 1000 adam. Indi bunun terörleyici bir nemes ham bar da. 1000 adamın maskalar ham bar, ýygyňda çağaçyklar bar. Dogrymy? Ene kakam der, ejem der, akkam der, enem der, şahatlar etti diye de oradanım. Ondan iyi dowam edýärmi gündelik gurundeşlik etjä maskalaryň içinde. Şunun el kömek etmelidigini, olaram ýurdun o çetindäkiler doganlamadygyny, ondan terbiýeçilik berýär ýaşlara, ene gelecekki, ýurdun gelecekki, ene ýurdu alkytjak adamlara terbiýe berilýär da şolaýdan. Indi o çet bar. Kömek alan tarabyň çağaçyklar bar. Bularym gördük. Mesela Lewaň çağalar bolsa, geldi Daşoğlu'dan, Balkan'dan. Bizim bular kıyın önümüzde kömek ettiler. Bizim borcumuz diye. Jogapkärçilik. Bir gelek bir-birine qaytarsalar, boldun soňul neme durmuşa giriş gitdi da ajadatlar. Bu terör topar palta uronda, gat köp adam öňüne palta urýarda. Şol adam şol aylan öwrülip şo genasida var ya bir göze görkezmesiz. Şolun bir görünüşi da yani. Sağ ol. Halkı mankurtlaştırdılar bular. Şu mankurt edip halkı yine şunu edip öz halkını özüne düşman edip son halk birbirine düşman olduktan sonra genosit oluyor bu. Nemçine birbirine yardım edip bilmeye, el uzatıp bilmeye, el uzatmakta hem korkuyorlar hem çekiliyorlar. Ne için desem düşman yine bir Türkmenistan'ın içinde neçen bir halk var. Köp milletli devlet. Ama neme bu Özbek, bu Tatar, bu Kırgız, bu Kazak da birbirine kömek etmeyeler. Yine şu mankurtlaşmak diyorlar. nimede insanlyk instinkti ýok edýärler. Yok, instinkt yok hiç ile. Ama berdene görüyoruz biz yaman neme Malades Türk halkı var. Yani şun yalı ya sözümü ağladım ben bugün oturup o haberleri izlep çağlar nefile çıkaryalar yerin aşağında birbirine şun yaladıp ağır daş bulsam götürüp şun yalı. Hawa wakara gynaşlyk atygynaşly ýöne Türkmenistana da şol bolan wakada hiç bir döwletden gumanitar kömek geldi diýip eşitmedik. Buňam sebäpleri şu zatlary gizläp saklaýar, watanyň ýanky başynda oturanlar, terror toparlar gizläp saklaýar, gelin beriljek kömekdenem ýüze urýarlar. Menin pikirimçe bizde hem zat gülýarly ýerler ýa-da gelýän kömek şolar alýa-da öz arasynda paýlaşýar. Halka bildirmen. Şol ikisiniň biri. Şoň üçinem menim ştadan watandaşlara ýüzlenesim gelýär. Watandaşlar aýagy siz galmasaňyz sizi hiç kim kaldırmaya elinizden tutup. Terör topara sizi basy bilse basacak. O öldürebilse öldürecek. Genosit edebilse näçe edebilse etjek. Sizin yüzüňiz ýerden galmaz ýaly. Şonuň üçinem şu topara ödüňizi basgylatmaň, öz namasyňyzy, aryňyzy basgylatmaň. Ol 2 manat şaýa Berdi Muhammed filan günäsi ýok diýip ýangrap ýörmäň. Yalan sözläp her kimem bilýär, olan günäsi barmy ýa ýok. Şonuň üçin 2 manat puly satylmaň, özüňizi satdyrmaň.
Namus arıňyzy satmaň 5 manat pulo. Çağalaňyň öňünde de ýüzüňiz gara bolar. Ömür wagt ýüzüňiz gara bolar. 2 manat pulo neme çağalaňyň gelejegini satsaňyz ömür wagt ýüzüňiz gara bolar. Şoň üçin hem watandaşlar meniň berjek maslahatym arıňyzy, namasyňyzy hemme zadyň öňünde tutun. Hemme zatdan ýokary tutun. Özüňizi oýnatmaň, özüňizi basgylatmaň. Şu terror topara. Ne menem üstüne goşaýyn idim watandaşlar ştaýda onu tamamlaýsak. Şunu aýdyp geçin Öleçeri ve kanun boyunca prezidenti halk saylaýar diýär, doğrumu? Prezidenti halk saylayan bolsa, halkam prezident ayırıp bilýär. Şunu aýdyp bellep geçin ve prezidentin eden yanlışlarını da yüzüne aýdyp bilýär. Aýtmaýan hakkı bar. Bu senin vatandaşlık borcun. Prezidentin yanlışlıklarını aýtmak. Bu seni hiçbir ceza verilmeye bunun için. Bu konstitusiyada bar bu zat. Şunun için hazırına görüp duruz. Dövlet adam üçün ben şunu qayt alacak. Neçe geze qayt alamalı bolsam qayt alacak. Nem üçün de benim yüreğime cük diye oturdu bu zat. Çünkü dövlet adam üçün de yani 2 günde gördüm ben näşili adam üçün bolýar. Halk yani hükümet, dövlet näşili halkını goraya, halkına kömeýe diye. Şunun için bu yanlışlarını aýtmaly, görmeli. Yani kör bolsanız hem görünüp duran zat bular. Şun ýaly koronavirusda bolsun, tabii hadisalarda bolsun. Ondan sonra näçeli bir hadisalar yaşandı. Ýöne bizler ýine häzir su bastı bir haly bir hepde 10 günlükde. Onda hem hiçbir näçeli kömek yok. Bolup duran zatları görmeseňizler gözü açık körsüler vatandaşlar. Görmeli, aýtmaly bu zatları. O öňe çykyp halkyň özü talap etmeli. Ine öýümüz su bastı. Bütün welaýatymyz su bastı ya, etrafymyz su bastı diýip öňe çykyp aýtmaly. Häkimlikleň gapysyny depmeli, gaýtmalylar şu taýdan. Depim etmeli häkimleň özüne çenni, zamestitellerine çenni. Özü kolhozyňyzyň başlygy bardyr, ýenesi arçyny bardyr, ýenesi bardyr. Depin gapysyny barýanda. Näme üçin biziň öýümüz su bolýar? Siz näme gerek? Bize kömek etmejek bolsaňyz şo postdy saklap oturýarsyňyz, näme gerek siz bize? Çık git ýok bol. Şey diýmeli. Halk barmaly, depip durmaly üstüni. Ýöne öz halkyň bir-biriniň arasyny, iki goňşyň öz arasyna derdini aýdany bilen mesele çözülen o. Onu ýokardak oturanlara ýetirmeli. Bizlerin halk İyi salalyk wagtyna pagol götürýänler gapyny depip goýanok sen. Bir sähel bolmasy hiç sat ýok bolmasa. O sen başga o bagda bir ölürse de sen gapyny kakyp nemedip azar berip durlar. Sizem çykyn köçe barın häkimiň öňüne barın, prokuratura barın, meheme barın, hani menen pagol götürýänler gapymyzy eýlek köçemizi maý bereňdok çağalary jen oýnamaga. Mektebe çeni ýerlap bar, kimiň telefonyna näme bar diýip gözleşip. Hani ştaýda kömek ediň da siz. Näme üçin mehemeler bar hakimligiň gapysyny hak bilen ok. Halkyň ana nime edilip ýatyr suwuň aşagyna gitdik surda kömek etdiýmeli. Hani hakim, hani ýanky mehemeler, prokuraturalar özüne gowun etýänler. Öleçeri bunun ýaly nämelere bizlerin halk bolmaly zatmış diýip bilmeýärler. Yani prezidentin halkyň hyzmatkary bolany bilmeýärler. Onu Allah'ın yerine koydular. Peygamberin yerine Allah'ın yerine koydular. Sonra bunun ýaly hadisalary Allah'tan gelýär diýerler. Allah'tan gelmeýär vatandaşlar, yurttaşlar, Allah'tan gelmeýär bu. Bu tebii hadisa. Allah'ın bir işi turupdur. Bravo. Allah getirdi, nämşe delde oturla sesini çıkarmayın. Yanlış düşünce bu. Doğru. Ol öý ýanyp dursa elini ýokary galyryp Allah'a doga goýýarlar, o adam öçürüp berdi ýaly. Özünüz hareket etmeseňiz de, özünüz gidip soramasanız da, özünüz aýtmasaňyz da başyňyza gelen bolan zatları hiç kim sizin bilen işi yok. Hiç kim gelip sizde hawaram almaýar. No. Her kim özi aýagy galmaly. Şu ýalňyş tatlary ýalňyş diýip bilmeli. Iň berkisi
Bir zat ýalňyş görseň şo ýalňyş diýip bilmeli, şonu başarmaly. Ha. Sen Yok, birinin üstüne paltalı, pili topulmak diyen zat yok. Sen ýalňyş zady gördün mü şonu aýdyp bilmeli. Köpçülüğün näme öňünde bolsa aýdyp bilmeli. Daşdy Hudaýdan adam gelýär. ýygnamaly, onluklar ýygnamaly, aýdyp bilmeli problemaňy. Hudaýdan gelýär diýerler. Ay bolýa da. Onu şu ýerde üstüne goşjak zadyňyz ýok bolsa tamamlaýsakmyka? 40 munda bolly. Yine bir gezek şu Türk devletine baş sağlık dileyen. Dünyalı kıyınçılıkları bunları geçireceğini bilen nemesi. Nem üçünden de bunlar ağzı bir halk. Birbirine şunyalı yan kaydışmalı kilitlenmiş. Birbirine el uzadıp köme edip duranlar. Dünyalı kıyınçılıklar geçirer bu da ansatlık bilen. Hazır kıynalı otupla doğru köp ölüm yitim köp bolup duran 4 milyona yaklaştı ölümü. Yaralı hem köp. Bolýan watandaşlar şu ýerde tamamlalyň. Bize ýene bir tapar geçmiş olsun diýäs Türkiýe halkyna. Yatan yerler ýagty bolsun, jaýlar jennetde bolsun, wepat bolanyňam, ýygynda galanyňam Allah jan ýüregine gar ýagdyrsyn. Başga näme diýeli? Öyle bir durumda ne edeceğinizi bilmeyiz. Hawa. Kıyın bir durum. Ýa Türkiýe geçmiş olsun. Bolýa sag bolun watandaşlar. Tamam. Sağ olun.